Assalamu alaikum, bize tomoş ediyen tomoşaçılar. Siz bilen Top 10 Stüdyo T'de Ada Stüdyosu. Yani atam elbette Alparji Murat Moğollu. Poyakali! Bu sefer Mehriban bize tomoş ediyen tomoşaçılar. Sizin haýyşlaryňyz boýunça göni Top 10'da geçer. Yani bizim 10. ornumuzda bağışı yönü aydım aytman 10 jornalı. O näli bolýar? Menem näli bolýany düşünmedim atam. Özüne can ettim. O näli bolýar diýdim. Şeýle bolýar diýdi. Gözüňe götür. Saz çalıp bağışı oglan 10 jornalı. Sazanna mı ya bağışı eksen? Aslında bağışol. Yok aslında sağdan ol. Yönü sağdanıdan ay buruna çörek yoktu. Bayda bağışısını geçem olmalı. Vaktine bir de yönü biz tanıyamazda bağışı deyip tanıyat onu. Bayram Hocot mu? Bayram Hocot? Havarın yok ediyorsun hem edat. Maro. Eli dutarlı Maro değil ya. İnne onu ben teyze at koydum. Eli dutarlı Maro. Yani DJ Timur bilen dutar remixi 10. ornalı. Tomoş edelim adamlar. Dokuzuncu orn. Tansanma saat. Ferhat Ataev. Aslında Ferhat Ataev'in ähli klipleri edil Hind kinodan edil varara näle. Hiç saýutgany Hind kinoda bir Ferhat Ataev'in kliplerin bir. Täze bilen çakmışýarlar, Fireden bolýar. Ondan soň sujaga gyzyň üstüne dökülen bolýar. Ondan soň iýde öwlik gitjek bolýar, elinden tutanýar. Bu men Ferhat Ata. Men tanışanmaşat. Aslında ýöne bilýärmi, men Ferhat bilen tanışymy ütgeşik boldum. Men öýlenemde Neft dağda men toy etdim. Ferhat Ata şol toya gelmeli. Şol toya dik gidip barýaka. Maşynyň öwk salonyna oturan biri, arçmanyň deňine ýetende, arçmanyň hawaý diýseler, sür arçmana. 10 güllap arçman kurorduna din jalya. Şeýdibem Ferhat Ata men toyma gelmeýär. Men şonda da Ferhatçan sen bilen tanışanma şat, bu aýdymyň adam tanışanma şat. 9-njy orn. Tomoş edelim. Sekizinci orn. Parahat Purjaev. Ütgüş gyýda. Ol 8-nji orn aldy. Ýöne men muňa 1-nji ýer beresim geldi. Näme üçinni? Ana, seredim şoňa. Bolly, ene, ben. Yatır. Valja, me.
Paragat Pürjaev, men sana diýen, sen 8-nji orun aldyň, ýöni çağa yatırmak boýunça, sen 1-nji orunna. Ýagny çağan köşeşdirmek boýunça 1-nji yer. Sen bulaýdymy akazywyçsa deskimirde, ýagny çağalar dünýäsinde goýbermelekeni. Awa. Men ýöne häzir şulaýdym, men hakykatdan men ödümde de ba, häzir baryp menim öz gyjagalyma diňletip görjek. Näle bolýar, reaksiýasyny görjek. Onan goýarys. İnnik sana yöne orun alsan koyarım. Paragat Pürjaev, ütköş qıyda. Tomaşa edin. Aydınım, aydınım, tutup sen adını, aydarın aydımı, yene. Aydınım, aydınım, tutup sen adını, aydarın aydımı, yene, yene. Dostum Sweeter. Senin kiçengrajyk label'ın olar ikisi birleşip barýarlar. Hatar bolup gidip barýarlar. Paragat Pürjaev 8-nji orun, Mäti 7-nji orunda. Bolay. Awa, bolay benim Mäti sana 7-nji orun bolay diýen. Ýöne sen bir gün 1-nji oruny görmegem miýetser edermikä diýen 1-nji bolay dost. Gayrat et. Yeni işle. Söylek. Yazıp ber gojaydın. Gödüyen tuttu. İşecek oğlum. 7-nji orun. Mäti. Bolay. Altıncı orun. Elbette gözel zenanımız. Mehri Pirguleva. Men bagtlyk edin diýen aýdymy ol 6-njy oruna eýeledi. Elbette hakykatdan duygulandyrýan şekilli klip bolupdyr. Men size ýene bir kiçengrajyk bilir saýdasym gelýär. Ýakyn wagtda Mehri bilen meniň bilelikde duetyma tomoşa edip bilerdiňiz. Olam näme? Ol size bagly, şonuň üçin näçinji orunlaryny edýär? Ondan avasajaň bilýän. Bala, top ona ýertek bola. Mehri Pirguleva. Men bagtlyk edin. 6-njy orun. Näme edin näme? Näme boldy? Geberkim. Durhom, oýnatdym. Gel şeýle dilli arzularım mekanına, koşulsun bada bilbiller yürek ovadıma. Kevellikler ovazmana, mukamlar yazmana. Men bahlıqydım vahçan ömrüm bağlı sana. Men zep edip eşim cana mehir berýän sen. Denedim şirin cana acagım sen. 5-nji orun. Soprano Man. Ty 1 milion takaya. Ty чё такая? Ой, ты чё такое, Soprano? Ты чё? Ты тексты не соображаешь-то там? Sen düşünmeýärmi? Ty 1 milion takaya dip bir gyýda bagşap aýtdyň. Milyondan biri şolar ýaly gyýz bolýar ha? O, обычно aýdylanmy. Dünýäde sen yeketek diýip aýdylýar. Именно ты меня там продадайден. Ты слушай меня, понимаешь? Ты очень внимательно слушай, Soprano. Если ты меня слышишь. В планете 7 milyar adam var. Şoň deň ýarty. Şoň deň ýarty Venany balaly. Boladym? 3,5 milyar Venandan. Şoň 1% değil. Näçe bolýar? 3,5. 3,5. 3500. 3500. 3500 tane gyýyz var sen şol tarif edýän gyýdyň ýaly. Tak ne сделай добро. Почему так? Olur ýaly 3500 tane zıba bolsa sana näme gerek onun? Соображай да текст. Любовь одна быть надо. Один любовь. Как?
Moylu bu. Da? Sopranoman. Ty не 1 миллион такая, ты единственная. Томаш edin. Скажи мне да, и пусть все за нами наблюдают. Насколько высоко мы с тобой летаем, насколько горячо пламенем пылаем. Ты 1 на миллион такая. Ты 1 на миллион такая. Bizim top oyunumuzda hamana meselem ilki gol orun alsan inni kayda eyan pese düşüyan. Yönü bu klip gayta gittiği şey ona taylanıyor. Ol aydımın adı Dolunay. 8. orundan 4. oruna Dolunay. Elbette ada dönmez. Dolunay 4. orun. Tomaş edin. Ayıllar geçse de geçsin tayvalim. Seni çönden teyen men bir görmelim. Yalvar yan etme de sevimi. Halim ama berin teyvetelerim. Hiç özgü tutmasın senin ellerin. Zar bulunu sana bu seyen gözlerim. Ata benim ay işleyen yönü balama işleyen. Her ayda bir tane klip çıkıyor. Gözünü ötür. Yatmayan kar. Kim o? Fikret Cumayev. Ha? O. Eyle deyip. Yok eyle de. Beyle. Şeyle. Umuman ne değil? Eyle beyle iyi işte değil. Yine şeyle. Fikretcan. Kutlayan da. 3. orun. Yine şeyle. İkinci oruna. Yani önkü klibi bu sefer hiç hili bizim top oyunumda girip bilmedi. Yönü onun hat duygulandırıcı klip çıkardı. Elbette ol Amalia bizim ata vatanımızı vasf eden Türkmenistan yanaydı. Kuru kop olsun Amalia. Elbette ne mi? İnni kayda birinci orun almak niyet veresin. Tomaş edin. Ol cennet bağları dey, ol şirvan tağları dey, cananın can yeri dey. Türkmenistan, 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 Mehruan bir de tomaş eden tomaşaçılar. Elbette birinci orun. Birinci orunu bizim şu top oyunumuz edil açılan sanından başlap hemmesini, ehlisini kokmanı suratda ol top oyunumuza giriyor. Yönü ilkinci orunu alıp bilmen edil berrayla ediyor. Yönü bu sefer ol dünyadaki en eziz zat, eziz insan marada etti. Eldar Ahmedov bağışla beni Ece. Elbette bizim devamlı oyunca birinci orunu alanı yok mansuratı biz stüdyamızda çağırarak Eldarcan hoş gördük. İlk bilen Eldar yine şu tomaşaçılarına kim düşürdü, aydımı kim yazdı, şunu bir gıtkacık aydıp versen. Köp haýyşlar Ece barada aýdym edip berin diýip haýyş etdiler.
Onun mehriban käbeler barada aýdym ýazdyk. O aýdymyň sözlerini şiir nazar Yarmedov, Saadny Anorwan Ataýew işledi. Gara şeýlelikde şol aýdymy döretdik. Aslında yürekten çıkan zat yürege varya diýilşi ýaly. Ene hakda on aýdymam däl, goşgam däl. Ýöne ene diýende eýem hakykatdanam yürege dege. Şonuň üçin bu saparten hakykatdanam şeýle bir tiz wagtda köp prosmotrally ol klibin. Bizim däwimiz boýunça da ýürekine Roza Gülüň adyndanam şi aza ýykkan. Ajaýyp güller kabul et Eldarjan. Ene. Ha oğlum. Bu sana. Eldar ýöne bir daha soraýyn da. Men abu işni bara. Abu işni oğlala. Ýeriňde durbersin da. Aslında. Böyle. Neme oğlala son goýup gitmeler. Neme bir daha sorajak bolýany. Abu işni men gaharym gelýän tarapy bardy bir daha da. Maşinim ýuwýana. Maşinim ýuwýanym bolan ýaxşy ýa. Men onuň ýöni nämeden ki? Akazuýça sen ilmidama klip düşürýän bolan ýaxşy ýa. Dost gaýrat et inni bara. Bir klip düşürjek bolýan. Jaňada da dost maşinyň ýuwdyňmy diýdi. O gaýrat ilmidama ýaxşyň aşagyna diýjek bolýan. Janyň da bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Şular ýaly hit aýdymlaň köwrü köp bolsun, ýene ýydy gur bolsun, ýene de seni şular ýaly top 10'da görmek miýetleretin Eldar. Ince wagt ýanynda bolmanym üçin mekerli gojagyňa dolmanym üçin seni tez gelip görmenim üçin bağışla gece canım, bağışla beni. Seni tez gelip görmenim üçün bağışla gece canım, bağışla beni. Kalmasın mehribanım gecemde bağışla beni. Karlıca gönlümde armağan kalmasın. Bağışla gece canım, bağışla beni. Gökerdin gımmatdır, ker aydın sevim. Senin mehriban zat, ol senin özün. Eğer men sebepli yaşarsa gözüm, mehribanım gecemde bağışla beni. Eğer men sebepli yaşarsa gözüm, mehribanım gecemde bağışla beni. Akman bebek her yanlara atında, mehribanım halsa yatında. Bilmedim sana, bağışla gece canım, bağışla beni. Bana vursa beri, bilmedim sana, bağışla gece canım,